Salam miras ýylimyň, sunatyma, hormatyma gepleşiginiň Mehman onar enada tolşýaly bunam dörejilik toparmaz iň gözel iň süýji arzuwlaryny size ýollap Türkmenistanyň halk artisti Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat Aýdymta toparnyňyna Halipa Aýdymçysy Şaula Allaberdi. Şaula siz Kerwen restoranyna hoş gördük. Sağ olun. Şaula berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne bugün Halipa Aýdymçy bolup edil arkadamyň döredýän mümkinçiliklerini ödüňiziň şirin aýdymlaryňyzda, şirin mukamlaryňyzda wasp edýäňiz. Edil arkadamyň saýasyny okyp başarynyň görkezmek üçin ähli şertler, mümkinçilikler döredilen. Şu döwrüň bir wasfçysy bolmak, şu döwürde bir bagtly aýdymçy bolmak, bagty bugünkü Halipa Aýdymçy hökümeti bize nesip etdi. Şol ajaýyp pursatda köňülleňiz, arzuwlarda nalar. Gepleşiňde hormatlap çağıramyňda sağ bolun. Döredijilik üstünliklerini arzu edýän sizin döredijilik toparymyzda. Biziň Türkmenistan diýarymyz gül-günden güllýär, gül açýar. Hormatly arkadamyz, gahrman arkadamyz bilen Türkmenistanyň awry uly derejelere ýetdi şu güne çenli garaşdyrlyk alamyzdan bäri. Bu gözli şaýat bolup ýör. Ýeri arkadamyz bilen şeýle uly mümkinçilikler öýredýär. Hasam şunu diýişgärlerine şeýle uly üns berýär. Şunu da adamlarla her ýyldan alternatif ýaşaşygyny dor şahser paýlaryny ýapdyr. Ähli mümkinçilikleri hormatly arkadamyz bize döredip berdi. Bize diňe işleýmek galya. Hormatly arkadamyza tüýsürümden can saglygyny, halk bähwitli, ýurt bähwitli alyp boran işlerini lokal rewajlyklara arzu edýän. Sağ olun Şaula, bizim sizin arzuwlaryňyza goşulýar. Edil arkadamyň saýasyna sunuwat elem bol güller berýär. Şu gülleýän, gül açýan döwründen wasfçylara bugünden on aýdymçylar bolup durýar. Şu pursatda bir ýurdumyzda wasf edýän, edil arkadamyň döredýän mümkinçiliklerini wasf edýän bir gözel aýdymlaryň birini ýerine ýetirdi. Başlytma. Türkmenistan yolun revaç, Kede Türkmen yolu bilin, arkadağım ömrün revaç, şanlı Türkmen ili bilin, can vatanım Türkmenistan, şar tarafım bağı bulsan, düzüm sana aydın desan, şığrı olsan, Türkmenistan. Sen buysuncum, hem guvancum, dünya varım, güvün şadım, kahramanım, uzak yaşa, küllü Türkmen ili bilin, can vatanım Türkmenistan, şar tarafım bağı bulsan, düzüm sana aydın desan, şığrı olsan, Türkmenistan.
Türkmenistan, Türkmenistan, Türkmenistan. Rahmet çekken ocaňydan aşgabat şäher häkimligine Aşgabat Aydym tapyry. Şunu kunna bir halifa Aydym şu bolup şu ýerde ýaşaýarlar bilen halifalar bilen belli taýdanlar ýigitler kompozitorlar bilelikde işleşmek elbetde her bir Aydymçynyň başmaktadyr da. Şunu kunna öýdüňiň bir rahmet ojaňyda alyp barýan işler hem de döredler mümkinçilikler dogrusyna köpedeme dowam eder. Muman aydımçı bağışı diýilenle halk ondan aydıma täzelige garaşýardyr. Bunun döredijli adamdy günne gözlegde bolmaly. Bizimle Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat Aydym toporundan ha dirjorymyz we hem orkestrimiz oglanylar barlar. Dirjorymyz Töre Oraziýew bilen bile maslahat edip teleýaýynlarda da tomoşa edýändirler, janly görnüşde çykyş edýär. Yüreklerime karışar ile ayran yatışı derman eden. Aydym sanaty insan kalbynyň ruhy bilen aýrylmaz baglaşyklar. İnsan kalbynyň gözellikleri besenip, zihin bilen sazlaşýan saz eserleri bir halkyň däl, umumy adamzat gymmatlygyna öwürlüp, asyrlardan asyrlara aşýar, nesillerden nesillere geçýär. Türkmeniň saz sanaty milli köküni gadimiýetden alyp gaýdypdyr. Müňýyllyklaryň dowamyny halkyň ruhy ahwalyna siňip, gamly göwüni göwünleşi, şat güne sırdaşı bolup hyzmat edip geldi. Hormatly prezidentimiziň howannarlygyna Türkmen Aydym saz sanaty täzeden galkyndy. Aydym saz sanaty ýurdumyzda amala aşyrylýan belent özgertmeleriň, zähmet ýeňişleriň wasypçysy boldy. Her bir milletiň milli buýsanjy bolýar. Ine şol buýsançlar bolsa, biziň medeni sadymyzda, sunatymyzda jemlenendir. Kalbimde ýygyp geçer günler, asrar ýerler düşer günler. Aydymlar ilk nota geçirip ýürüýte bir sadarnalar, hem mukam, ingirliýe, ýürüýte dirjorun rahmet esasyna Aydymy bir ýalga geçirýär. Nota geçilmeli, soň orkestrdakilere öwretmeli, gara umuman inçe sırlarken mun içinde işläp ördüm, köp sırna düşünýän, elbetde köp sırna düşünüp bir näçe ýylyň tejribesini alan soň aňsatlaşýar, ama biraz ýeňilleşýär. Oňa diňe ýürek bermeli, ihlas etmeli, ihlas bilen alsaň tokry gözden ýaş çykar diýişýär. Esas hem işdeden hem bolganda da işlerde ihlas etmeli. Şu Aydym sazyň içinde bolsaň durmuşyň ömrüň şatlykly geçýär. Mektep yıllarına bir gözel söydüm, onun cemalını alırdım aklım. Söýüp hatta aydyp gelimken aydım, yarın yollarına intizar baktım. Yönü bir gün tütellikten bilmedim, onun jorusunu gözüm izlendi. Derine aşık boldum düňlüde, şol gödeli olmeli pınkan sarım çözülendi. Mektep yıllar geçtin gittin, menden yalan söýgüym alıp özgüsüýle duçar ettin. Kalım kalpta baki baktım olup. Yarın keşfin gördüm güllüň müşkünde, yar yol
finaldan geçtim. Şol yara bağladım bugün teleyim. Akbal mağa bağıt nurunu çeştin. Men şonurum çok olup kalayın. Mektep yıllar geçtin gittin. Menden yalan süygüyüm alıp ölgüsüyle uçar ettin. Kalın kaldı baki bahtım olup. Mektep yıllar geçtin gittin. Menden yalan süygüyüm alıp ölgüsüyle uçar ettin. Kalın kaldı baki bahtım olup. Mektep yıllar geçtin gittin. Menden yalan süygüyüm alıp ölgüsüyle uçar ettin. Kalın kaldı baki bahtım olup. Aydın sana gelen günlüğümde yatırtana terkiye bir başlamadı da bir sebep koyuyordu. Size içeri veren adamlar vardır, bir yaşlık fırsatlarında dolan takışıp. Aydın Sağ'a gelmemiz yani çağalıktan öyleydi aslında. Bana içeri veren öz ağam mı? Anne Mehmet Allah verdi. Gitara, tar, mandolin tar vuralından dolu. Bu başlık ya. Çağı kaptanına hinglendirip hem bana öğretip sular yani. Yadıma şu kanatlı aklusum ustam deyip böküp dur deyip şol aydınları İlkinci hem yerine yetiren aydın bu. o şolar yani aydınlar çağıp yerine getiriyorduk. Hem komşuların önüne de konsert veriyorduk. Çağıp durun da dip yatıp ya olmasa taktıdan gitara yatıp. Umuman şol atlar başka kuvvetini veren atlar çağıp kuvveti. Şagul ağanın gurrunlarından çen tutsan, doğrudan her insan ıkballı olacak hünerini çağalık yıllarından saylaya. Göreymeni intek durmuşun ağının arasına düşüp yetişmenke, insan ne edip beyle beyik duygu bilen yüzleşip biliyeke. Bu deysen oylanır yaday. Şol yılların süýji arzuları, çağalık kuvveti insanı bagtly günlere getiriye. Bugün arka dağlı zamananın wasypçysy bolan her bir insanın köngüliniň senasy arka dağa alkyş bolup ýanglanýar. Obamızda öz komşumuz Halipa Çerken Nur Yağdı ifade. Hormatly arkadaşımız Müstan halk artistin hormatly atdakdy öwrenip şoň aydınlaryny aýdýardyk. Täze aydynda neçe ýyl ýaşapda halk köpçüligi tarapyndan ilmini ama täze aydynlar gabylyň garşylaýar. Şeýle aydynlar siziň hem aydyn saat dünýäňizde diýsenken Kärýän ağak geçse akçyar, ya olmasa gökçay aydınlar. Söýme ýok. Söýme ýok. Umman bir neçe aydınlar, neçe ýyllar üstünden geçiber ilmini ama muştaklap köňülme ýaşaýar. Şol aydınlar halk köpçüligi tarapyndan bir neçe ýyllar dinlenilmeli, sırnaýmeli. Aydım diýilen gulagy ýadatmalar. Naşmadyň halifalaryň döwreden aydymny näçe diňlesen ýadaňy ok gaýtylýar talýanda şo bir aydymam bolsa. Halifalaryň ýanky akçyaram Aňyrdan gelýän sazmy maýa özelliýen sazdan alynan, o maýa özelliýilen halk sazyna doýar ýaly, hiç wagt doýmamaly. Çülleginin akserin Çülleginin aksayar alın karar tavrimi Dağlı taşı çepi bilmem benim çepin civrimi Eğitim senin el vermeyin kaçıp yürümen doğru mu? Bütün akşam düşümde göğe benim uzumda Gördüm seni karşımda yetir eden aksayar Men
kervanlar Yol yörenli kervanlar Kapıl yerde yatmayar Çöllemeden meyveler Çellemeden atmayar Ah üstümdeki ağrılar Men başımdan ötmeyar Canım edip pidaya Yalvarıp men hudaya Ömrüm geçirdim gaya Dağa diyen akçayar Men dağa Bahar bunu dağ başına Bahar bunu dağ başına Lemmer bulut oynap Yıllarımın çakışı da çalıttır Barca kolhum akçayar Benim yolum biliptir Meni adı kalmadın Ağır halim bilmedin Ölüm gelip almadın Bar bilmen akçayar Men daim İğnindeki kızıl ketin İğnindeki kızıl ketin Uşuna tel göğe şafak Hiç mecalim kalmadı İyen eytamın tepet Patayana akça oldum Benim bir kara yıpık Geli kime koşulup Yanılıp hem çöşülüp Tutar deyin izhilip Yaşasa da akçayar Men daim Meni adı kalmadın Ağır halim bilmedin Ölüm gelip almadın Bar bilmen akçayar Men daim Men yerine getiren akçayarım ana nur verdi pomman sözlerini estrada görünüşünde geçirdik. Onun birinci edek dinleyenlerini halk şonu bu kabul etti. Şu ayda çenem dinleyen Şu anda çennem hadra çennem 25 yıl olup var ya şonu hükman dinlemek isteyenler da hayt toya vardan şonu buraya verdi. Demek şu ulu çıkan men tesime kavat gelen aydının biri oldu. Ol anırdan gelen sebäbi o ýerde bizim öz milliligimiz, halk taýdymyz ýatyr. Esas gowy bolmagynyň sebäbi bol. Gökçaýam şolar ýaly bizim ulu halifamyz Türkmenistan halk artisti Sakyjyp bar jöredijiliginden hem ulu beýik şahyrymyz Kerim Urban Napes'in sözlerine ol şeýle şowul çykan Selserede otursan şol goşguda hemme zat aýdylan Gökçaý barada Türkmenin ilk hirreti ve ilk uçağı getirdi mihmanı. Canlı yada da hilenklere şehirde bir vendiler tamaşaçılanmadı. Balya. Aklı kızıl güller açıp
Denelerini dökür gökçay, maşinan maşine geçip kap kap olup çıkar gökçay. Nasıl olur yani? Sonum yazmak için umuman Halipa Takagan ken dinledim de şu yazgılarını. Umuman halk kaydımlarına yapışmak, öňden gelen halipalardan miras kalan aydıma yapışmak gati kıyın sol. Ul jogapkarçylygy talap edýär. Sebäbi sen onu ýüzde edip bilmeýän. O näçe wagtyň dowamyny dinläp bollumy diýip men özüme de oşo yazdım bollum diýen soňum ýokman birden çykýa halipalara dinledýän şeýor şeýle bolupdyr. Ya özüňe yaranak şeýor bir. Şonu gaty köp dinlemeli bolýar öwrenýänçäň. Sebäbi bir ýerini yoymak mümkin. Sen şoňa gol öýledi bildiň. Oňa ýetäsat ýok, şoňa gol öýledi bildiň. Ondan o halipalardan ökdölük diýlen da onu bolmaýar, mümkin näl. Sebäbi her bir aýdymyň öz eýesi bar. Şoň eýesinden gowy hiç kimem ýerine ýetirip bilmem ka diýip pikir edýän. Elbet badyr ilçilikde. Ey güzel kız, süydüm seni, yüreğimi aldırdın. Ey güzel kız, ey nazenim, seni gün kaldırdın. Ey güzel kız, ey nazenim, seni gün kaldırdın. Yönü hani önkü sevin, önkü aşık gözlerim. Hanelem maydın söylen diyen sözlerin. Hanelem maydın söylen diyen sözlerin. Yalan yalan beni sevmedin. Yalan yalan beni ağladın. Yalan yalan beni sevmedin. Yalan yalan beni ağladın. Çağrımda duşuşu gelirdin sen yılgırıp. İnnilelem sen gelen o duşuşmana kol verip. İnnilelem sen gelen o duşuşmana kol verip. Aşkın derdin çeker çeker gelýärin men şu çaka. Kaçan sevim öwrülürken yıllarıp bana bakan. Kaçan cemal öwrülürken yıllarıp bana bakan. Yalan yalan beni sevmedin. Yalan yalan beni ağladın. Yalan yalan beni sevmedin. Yalan yalan beni ağladın.
bilelikde işläp berdiler, şähertler we hem deňdöşler we bilelikde Pälwan Hamidow, Türkmenistan halk artisti, hem Gulwer Jepbarow. Şular bilen bilelikde hem ýaş şähertler we naşular ýaly işläp berip näme geljekden halkymyza gowy aýdymlar ýetirer diýen umydym bar. Aýdym bu durmuşyň sazlaşygy, aýdym wagtyň, döwrüň depkinidir. Aýdym bu sazsanotynyň iň düşünüklüsidir. Kompozitorlar, şahyrlar bilen bilelikde döredilýär. Heň bilen birleşip aýdym bolan goşgular durmuş gözelliklerini has aýdym we doly beýan edilýär. Her bir halkyň aýdym sazynyň özüne mahsus heňi bardyr. Heň bu aýdym sazynyň esasy özünedir. Şahyrana mazmuny sözleriň heň bilen birikmesine bolsa aýdym diýilýär. Ondan söýmeýärmna, oňam dörände 20 ýyl bolup barýar. Şonu häzir etjenli her bayramçylyklarda dinlemesliýärler aýdyp berýän. Onam Türkmenistanyň sanatda atgadan işgäri kompozitor Aman Murat Şarif bilen bilelikde hem Nurgel Seyitliýewiň sözlerini bilelikde onu döredip halka ýetirdik. Onam şolar ýaly ilkinji dinledimizde halka ýaratdy. Dinleýijiň gulagyna iýilýär. Şonu ýene bir dinläp görmekliýär. Aýdym diýlenler ýaşasa bolýar. Bugün senin yaş başında parlayan yiğit kalbim cadılayan duymuyor. Yana yana telime karlayan inni sana gülümlelem demiyor. Gülle yarım sözlerimden doymuyor. Gülle yarım güllerimden doymuyor.
şahyryň ýa bolmasa sadamlaryň kompozitoryň biller mukam biriginde şu synyga katmanda ýaşaýar. Şu kompozitor hem şahyr hem aýdymçy üçlük bir ýere birigmeli. Eser şonu gowy çykýar. Şu nusgawy şahyrlaryň sözlerine galan halk aydınlanmaz var. Halk aydın diýmän özi kim döredönligi näbelli bolup halkyň arasyndan alynan gatken şolar ýaly halk aydınlanmaz var. Dinläp doýup bolana. Şawla sözümüzi kämillik diýen düşünje hakda dowam ederek. Sizin pikiriňizçe kämillik nämedir? Ýergensiz rahmet talap edýär-de. Erkiladi onun şu bizde Türkmenle bölünen kämillik ýaşy diýip, kämillik müçös diýip. Men mysal üçin burada aýdym öyle 20 ýaşymdaky sonlak aýdan öz aýdan käwür tonýan. Debebi öýerde kemçiligini duýan öýerde kämillik ad. Çynym bilen jan edýän ýaşkan jan edipdir ýöne şu kämillige elbet ýeten ok. Mümkin düşünjäň ýeten näle. O yıllar hukman gerek bolýar. Hukman gerek. Elbette. Sonunun içinden kamilleşen, umuman sunut diýilen şeyler gudratlylar, günne bir zat açylýar şunu. Şunu boldum diýsen, nasıl ertir başga bol. Şunu şey daýmelekan. Ertetini ýene barıp dinläp görýän, ýene bir zat çykaýar. Atçayar, kara taşla itçayar yele. Seni salıp yağdayar, yürüp düşer, o doyar yine. Atçayar, kara taşla itçayar yele. Seni salıp yağdayar, yürüp düşer, o doyar yine. Yine yağış kuyusu yar, yürüp seni küysüyer, atçayar. Sen ömrümün sultanı, sen gönlümün sultanı, atçayar. Yine yağış kuyusu yar, yürüp seni küysüyer, atçayar. Sen ömrümün sultanı, sen gönlümün sultanı, atçayar. Malım cerenim, süyüp kımıl berenim, atçayar. Sensin yerim asmanım, hem ömrüm hem abbalım, atçayar. Sensin malım cerenim, süyüp kımıl berenim, atçayar. Sensin yerim asmanım, hem ömrüm hem abbalım, atçayar. Dala sinli dalamin, kara şarın salamin, atçayar. Sen ömrümün sultanı, sen gönlümün sultanı, atçayar. Yine yağış kuyusu yar, yürüp seni küysüyer, atçayar.
Adatça adamlar aydym dinler, dinjalyalar, Ha, ruhiyet etalyalar. elbette. Sizin durmuşunuzda näme bilen esasy gyzyklanýan kişiler näme? İlmi dama dinleyen aydın zaten. Kitaplar. Yörütü öyde kitaphane ama kiçirek. İlmi alya. Her gelen buralar açılıyor beyninde. Kana Hakkım ofrağım diýen şahwa kitap okuyan gullar manadan doktor. o günlük safar ama kıyas gogo jurnallar çıktı. Kitap, gaziýet, jurnallar adamlaryň ruhy dünýäsine gözellik çaýýar. Aslynda ha okumak insana durmuşda täze pikirleri, täzeçe gözlegleri terýär. Durmuşda insan kalybyna täsir etmekde çumbur manly sözden ähmiýetli zat ýok bolsa gerek. Ýaxşy sözler, süýji jümleler, pehimler her bir adamyň göwnüni göterýär, ýüregini ýeňeltýär, haýyrly işlere höwes berýär. Durmuş meselesine aydın çözüt we çykarga tapyp berýär. Çuňur mazmunly kitaplar, ajaýyp eserler insan üçin uly tapylgysy sowatdyr. İnsan ruhyny gandyrmakda akyl hazynasy bolup hyzmat edýär. Akyl sandygynyň beýany bolan kitaplar hakda görnäk hili jaýdar jümleler aýdylypdyr. Olaryň eklisini bir ýere jemlesek, dünýäni haýrana goýýan kaşan imaratyň ýüzlerçesini bina etsen bolar. Gyzykly kitap okumak. Ondan şu halifeler dinleyen Halipa aydymça, özüňiziň söýüp dinleýän halipa aydymçylygyňyz badyr diýip bereýin diýip duran sowalymy edil pikirmi okýan ýaly öz söýüp dinleýän bagşylar hakda söhbetimizi dowam etdi. izadina dinleyen halifeler Sahi Jebbarov Türkmenistan halkarty. Türkmenistan halkartydy halifamyz Hommot Jelilov, Oraz Elyasov, Öwedgel Tekaýew, Anwar Dattanow. Şolardan dinläp hiç ýad etmeýän ki Şerket Nurýady, Atawa Çarly, bular ulu halifeler da bular. Yüreğim küsen vakti, yüreğim küsen vakti, beyan edebilmem, senin köngül kuşunu seyran edebilmem. Yüreğim küsen vakti, yüreğim küsen vakti, beyan edebilmem, senin köngül kuşunu seyran edebilmem. Seni min dillen görsüm, ida ayda bilmem. Neçeme yıl tosmasın, sözüm ayda bilmem. Sözüm ayda bilmem, sözüm ayda bilmem. Ayda bilsem armanım, kalmaz menne sevgilim. Kalmaz menne sevgilim. Gülüm seni her taraftan güllep güllep yeğlenli. Sana mindiş gülül vursa ilap ilap yeğlenli. Nalarını özü gülürdün güllep güllep yeğlenli. Şonu desen uzun boyun özü gülürdün saylanlı. Ölürdün saylanı, ölürdün saylanı. Bollum bunu sirgizdan, bollum gene sevgilim. Bollum gene sevgilim. Ahmırım sen, ahım sen. Ahmırım sen, ahım sen. Aylar bolup dönmem, bir biçare kulum men, uçumu dolmam. Pervanedek özümü, o doğursum gelmem. Perişan halim görüp, deli mecnun bolmam. Deli mecnun bolmam, deli mecnun bolmam. Entegim men ihlasım, bilsen seni sevgilim.
Bilsin seni söyleyelim. Yüreklerim menin kıdır çıkmarın hissiyatından. Her tarafa urun soğum sokmarsın men odumdan. Senin özge sügüymöktür antım ene südünden. Yalancıdır panı dünya geçer her bir adamdan. Geçer her bir adamdan. Geçer her bir adamdan. Elli derler bu süygü sana tenne söyleyelim. Sana tenne söyleyelim. Ayda bilmem sülüm ayda bilmem ayda bilsem armanım kalmaz minne söyleyelim. Kalmaz minne söyleyelim. Kalmaz minne söyleyelim. Sunu tələmin. Birine hükümlüklüğüne ekil qarayar. Bir halifamız diýip da yaş ullara halifa diýen yaş kişilere şagirt diýen ýa-da bizim ulu akabamız vardı aňyrdan gelýän. Akabamyzda hemmeden şu halifalar dinläp gelýän onun hemmesi bir-birine tälim alyp. Onu şondan öýkünmek diýenlerden şol öz şobrda tapdyrlar şo ýerden biri dinläpdirler bir-birden şo mysal üçin men aýdaýyn Sahagan 35-nji ýyllardaky ýazgysy bar. Şonu dinleýän bolun garly wagşynym dinläp dursun şonu garly aňyrda duýup bolýar. Hally wagşynym duýup bolýar. Şolara öýkün ýykdyl edipdir. Sarp bolmalydyr. Umuman şo daşagy ýolnamalydyr. Hemme ýol altyn başlaşymyzda ödül tekayip anı verdatdan. Hommoçeli şolar ýaly halifalar dinläp, onuň öz başyna bir öz sesine yüreğini verip dinleýär de bir gowda döredi bilseň. Şunun bir täze aýdym, garaşýar diýip bir aýdym getirdim men şonu dinledim. Bir ilkinji gelek şu teleýaýlynda ilkinji gelek diýär. Şonu täze işledim. Yıllar sude aksa kenar saklama, ay asmana çıksa çınar saklama. Sen olmasan kalbim karar saklama, ayrılık boynuma var dey oruç yar. Dime bana karaş yar, dime bana karaş yar. Ömrümüzün yadaşlaştı güzelli, korkalma erimeyen bu elli. Neçün öyle senden aşık tizgelli, akbal yüpüm Qayta çoluş yar. Dime bana karaş yar, dime bana karaş yar.
Şatlıktaydım, usudun bilmedim. O düsüydüm, tüsüdün bilmedim. Halim harap, lokman olup gelmedin. Derdim bilen ağır halim soruş yar. Takadım yok, deyme bana karaş yar. Deyme bana karaş yar. İnsan dünya ikilerin meğer. Durmuş çeşme insan teşne kanmayar. Ölüm dönüm gülüm senin dönmeyer. Senin kalbim akbal bilen görüşer. Deyme bana karaş yar. Deyme yine karaş yar. Akbal yüpüm kayta çoluş yar. Deyme yine karaş yar. Senin kalbim akbal bilen görüşer. Deyme yine karaş yar. Şağulaş aydınları yadğa geçirgiden ekil vekmet çeker. Çünkü edil arkadaşımın kayda tağalatı da bugün dünyanın öten encamları. Elbette. Yavlar stüdyamda ornaştırılanlar. Hormatly arkadaşymyz bile şu lokanatlar towat berdi. Her owalarda, her etraplarda täze medeni öýler açyldy. Şoň içinde şu wagtky döwre mahsus hemme encamlar bar. Bunlar bir näçe ýyl bir ýaşka olar mümkinçilikleri ýokdy. Hatta şol ses studiosy şo ýerden Aşgabatda şähere gaýdyp ýazyardyk. Onu da gelsen nowata durup plançatyna sen bu nowatyny ýetenap, sen plança günden gel. Aýdym sada olar ýalda çäk goýsaň bolanak. Bu şu wagt uly mümkinçilikleri bar. İslam wagtyny giýjäň ýar men şu wagt ýazadym gelýär diýen baryp arkaň ýazyp bilýär. Hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun. Halk bähwitli, ýurt bähwitli alyp baran işlerini ulykan rewaçlyklar arzu edýän. Dünýäniň iň bir kämil enjamlaryna aýdym aýtmak, owadyny ýadga geçirmek tekiniň baş maksady bolup durýar. Bugün edil arkadaşymyzyň taýsy tagallaty bilen sunat, medeniýet ustatlary öýredýän sunat eserlerini şu görýän ajaýyp dünýäniň iň ösen enjamlary bilen üçin edilen tek ýalylar studiýasyna ýadga geçirmek üçin zähmet çekýärler. Bir görsem söylerim diýsen. Geçtim, ölürdüm, bollarımda men. Aman. Ajaýyp ýaşaýan arkadaşymyza tüýtüýüňizden alkışlamyz. Boy arkadaşymyň jany sag bolsun. Halk bähwitli, il bähwitli alyp baran işler elmydama rewajalsyn. Sağolun şağolar, ardolanlar, qatan olsun. Şunu çatlygyny kabul edip özüňiň bir näçe täze sunat eserlerine bilen Kerwan restorana gelip muştaklanyň kömülüne täze bir sunat bolan söýüň aýerdyňy goýmandan meýlägem. Sizin görüjük älemde üstünlikler ýar bolsan, adat aýdymlaňa diýär näçe ýyllar geçdi diýip mahmal owadyna ilmidama muştaklan kömülüne ýaşady. Sag ol. Ine mehriban olanlar, siz sunatyma, hormatyma gepleşýümiň şu sanyna Kerwan restorana Türkmenistanyň halk artisti, Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat Aýdymta toparynyň halypy aýdymçysy Şagul Allaberdi bilen taýýarlanan söhbetde görnüşlemede aýdymdyr sarlamada fin etdiňiz. Goý edil arkadaşymyzyň saýatyna döredilýän mümkinçilikler uğralyp biziň taýýarlanan gepleşiklerine siziň kalplarynda şadlyk baýlasyn. Bize şunýal ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän türkmeniň sunatyny, medeniýetini ýedikleýme ýaňtarlaryň milli liderimiň gahrman arkadaşymyzyň jany sag tutumly işler elmedama rowaj alsyn.